Ýa men bolýa mollada soňram aýdar. Içini gyzgyn etýän zat biraz köp iýmeli däl. Hoz, hurma, bagyr, banan, kakao çüýjük. Içi gyzsa, içiniň gyzgyny beýnisine urýa. Ýortubam işläbem bilenok, ohm zola gygyrar, zola aglar. Işlänok ýatyr. Ýatan ýeri. Aý, hawa şeýle. Ohm gelinler, gyzlar, çagalar hemişelik biliň, hoz, hurma, bagyr, banan, kakao gyşyňkydyr. Gyş diýilýän zat. Aýny içmek ýaly, içmek gyşda geýilýär. Olar-da iýip-içgileň içmegi-de. Emma daşary şemal gyzgyn. Ol içiň gyzgyn etýän zatda iýseň, gana ýara salýar. Maşynyň radiatory gyzan ýaly bolýar. Hawa, berekella. Ýazyň güni, tomsuň güni doly bir käse gatyk ajygyp dukaň içmek köp dertleri daşaltýandyr. Naharyň ýarym sagat, on bäş minut soň iýmeli. Myhmançylykda iýseňiz iýiň. Öz öýüňizde gatyk, ýöne göni gatyk köp dertleri daşaltýandyr. Gyşyň günlerinde ary bal suwy içmek, tomsuda-da bolýar ary bal suwy içseň, gyşyň tomsuňky bolýar. Molla bular gowy hemmesini açyklap aýdar inşallah.